Uçur we otly biletlerinin yetmezçiliginin fonunda araçylar biletleri daşar yurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň sosial ulgamlaryndaky toporlarynda gymmat bahadan hödürleýärler. Azatlyk radiosu bilen habarlaşan türkmenistanlylar biletlere mätäç adamlaryň özüni araçy diýip tanıştyrýan hilegärleriň dudagyna düşmegi bilen bagly ýagdaýlaryň hem seýrek däldigini gurrun berdiler. Bilet hödürleýän bildirişleriň biri 3000-den köp agzasy bolan Germaniýadaky türkmenler adly telegram toporunda 29-njy iýunda peýda bolupdyr. Bildirişde Türkmenistandaky we daşary ýurtlardaky telefon nomerleri görkezilýär. Şeýle ýol bilen hödürlenýän biletleriň bahasy resmi nyrkdan 5 etse ýokary. Habarçymyz bu maglumat bilen bagly ulanjylaryň arasynda soraklaryň hem döreýänligini tesbirleriň birinde kassa baryp näme bilet alyp bolanokmy diýilýän bolsa beýlekizinde beýle zat öňden bäri ýok. Şonuň üçin gynanman iň gowsy bize ýüz tutay diýilip aýdylýandygyny bellädi. Bilet söwdasy barada habar berýän bildirişler türkmenistanlylaryň arasynda meşhur beýleki toporlarda Ýewropadaky türkmenler, Polşadaky türkmenler ýaly Telegram toporlarynda hem Facebook kanalynda da peýda boldy. Bu toporlaryň agzalary uçar biletlerini hödürleýänleriň işçänligi soňky hepdelerde başlandy diýerler. Türkmenistanda ýyllar boýy dowam edýän uçar we otly bilet gytçylygy Tomuz aýlarynda hasam güýçlenýär. Liwap we Ahal vilayatlaryndaky çeşmeler häzirki wagtda kassalarda esasanam Türkiýe we Ortiýada barýan uçarlara şeýle-de ýurdun içinde gatnaýan uçarlara we otlulara biletleriň tas ýokdugyny aýdýarlar. Diňe Dubaýa, Frankfurta we kän gidilmeýän beýleki ýurtlara biletleri tapsa bolýar. Emma Ortiýa, Türkiýe ýaly ýurtlara we içerki otly hemde uçar biletleri ne de online, ne de kassalarda tapıp bolýar. Diňe tanışlaryň we araçylaryň kömegi bilen 5-6 etse gymmat bahasyna tapmak mümkin. Diýip Türkmenistanly çeşme aýtdy. Soňky wagtda bilet krizisi sebäpli adamlaryň giýjelerini kassalaryň ýanynda ýatyp geçirýänligini Türkmen News neşri ýazýar. Maglumaty görä içerki uçarlara hususan da Türkmenawatdan paýtagtda gatnaýan uçara biletleri seýahat üçin göz öňünde tutulan seneden diňe bir ay öňünden satyn alyp bolýar. Mobil applikasiýa arkaly ýa-da kassada bilet satywy ýerden 8:00-da başlanýar, emma 8:03-de, ýagny 3 minutdan biletler satylyp gutarýar diýip Türkmen News Aşgabatdan Türkmenawat şäherine her gün 3-4 reisin amal aşyrylýanlygyny belleýär. Bilet gytçylygynyň sebäbi barada resmi düşündürüş berilmeýär. Azatlyk radiosu Transport ministrliginden we Türkmen howa ýollaryndan tesbir alyp bilmedi. Bilet yetmezçiligi ýoly düşmekçi bolýan raýatlaryň arasynda araçylara mätäçlik artdyrýar. Mundan hilegärler hem peýdalanýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetde şolan türkmenistanlylaryň söýlerine görä, bilet yetmezçiliginiň fonunda araçylaryň köpelmegi bilen olaryň arasynda şeýle hyzmatlary hödürleýän hilegärleriň hem köpelmegine getiripdir. Habarçylarymyza raýatlaryň polisiýa arş şikaýet eden wakalarynyň bir näçesi ma'lum boldy. Germaniýada ýaşaýan türkmenistanly migrant özüniň başdan geçiren ýagdaýy barada şeýle gurrun berdi. Ağam Aşgabatdan Kazan şäherine uçmalydy. Ýurdun içinde de tanys tapmadym. Telegramda we Facebookda mahawat görüp ýüzlendim we Türkmenawat Aşgabat ugru boýunça 800 manat we Aşgabat Kazan üçin 10.000 manat verdim. Pulumy ýylyna alyp bilemok. Türkmenawatyň kanun goraýjy arasyndaky çeşme yalan araçylardan ejir çekip polisiýa ýüz tutýan raýatlara kömek berip bolmaýar diýär. Hatta polisiýa ýüz tutan Türkmenawatlylar bar. Emma biz olara siziň özüňiz para bermeklikde aýplanyp jenaýaty çekilip bilýärsiňiz diýip düşündirýäris we ardasyna alman goýberýäris. Dip polisiýadaky çeşme anonimlik şertinde gurrun berdi. Şeýle-de Türkmenawatlyk kanun goraýjy ýaňy ýakynda Türkmen News neşriniň bilet gytçylygy barada çap eden Derňew filminden soň bilet söwdasyna degişli daralarda barlyk geçirilendigini gurrun berdi. Emma onuň söýlerine görä, bu bilet satýan araçylara täsir getirmendir. Olaryň ençemesi daşary ýurt telefon belgilerini ulanyp işini dowam etdirýärler we şol sanda sosial ulgamlar arkaly bilet hödürleýärler. Türkmenistan'ı sonky ýyllarda her hili näsagliklardan, şol sanyny gyryjadan, iňi derdinden ejir çekýän adamlaryň barha köpelýänligi habar berilýär. Ahallak habarçymyz bilen gurlaşan adamlar Sewitde bil agyrsynyň, il arasynda gyryja diýilip bilinýän herniýe, iňi derdinden zeýrenýän näsaglaryň barha köpelýänligini, olaryň esasan orta ýaşan, gartaşan adamlardan ibaratdygyny aýtdylar. Emma bu keselçilik barada resmi
düşündürüş alıp bolmaýar. Habarçymyz demiryol menziline oturup hastahana harçlan pulunu jemlejek bolýan enäniň kıyınçylyklaryny öwrenýär. Adynyň aýdylmalygyny soran enäniň ogly ýurdun harby bölümleriniň birini işleýär we aýlyk iş şertleriniň yaramaz bolmagy sebäpli häzir ol işden çykyp orsiýete işlemäge gitmekçi bolýar. Emma ony işden çykaran oklar, işden çykmasa harby biletini beren oklar we zagran pasport alyp bilen okdyp eni baştan geçiren horluklaryny görüňerdi. Belim gata agyrýar, otursam turmam gaýgy, tursam oturmam. Lokmanlara barlatsam grija var, bejerge almaly hastahana yerleşmeli diýdiler. 6000 manat çykda jedip bejerge aldım, hiç sat ütgemedi, agyrym aýrylmady. Diýip duşok we tejen otly mendillerini alyp suw satýan eni adatlygyň habarçysyna aýtdy. Ol hastahanada yatıp derman däri bejerge almak üçin harçlan pullaryny oglundan alanlygyny, inni işe yaraman öýde diýinç aljak bolsa geliniň lokmanlary ananyp biderek pul giderdiň diýip iýgenýänligini hem sözüne goşdy. Oglum häzir eje gitmedi ýer, emma gitmesen öýde çörek ýok. Gelinim hastahana çykaran 6000 manadymy her gün bir kedek agzayar. Men öýde oturup bilmän şol puly jemlejek bolup azyk şerbet suw satmaly bolýaryn. Anonimlik şertinde ulaşan sağlık künermeni häzir hastahanalara biiliniň agyrýanlygyny aýdyp gelýän näsaglaryň gaty köpelenligini aýtdy. Ýöne anyk sany getirmekden saklandy. Hastahana gelýänleriň arasynda ýaş gyzlar, gelinler, oglanjyklar hem bar. Biilinde grize bar diýip lukmanlar her geleni diýen ýaly hastahana yerleşdirýärler. Emma olaryň berýän bejergilerinden sypa tapýan adam gaty az. Sebäbi häzir lukmanlar hiç zat bilen ok, nädip bilsin, okamadyňmy diýip sorasaň gülüp ýok, çäre gatnadyk diýärler. Bil agyrtyndan ejir çekýän eni her gün arkasyna 30 kilogram çembesi yük alıp otlu menziline zat satmaga çykýanlygyny, ýanyna alýan agtygynyň termosta gaýnaw suw alyp çykyp ýolagçylara çay, kofe hyzmatlaryny hödürleýänligini görüňerdi. Eni agtygynyň galanan pullaryny özüne oku esbaplar üçin ýygnamaga goýýanlygyny hem sözüne goşdy. Adatlyň habarçylary ýurtda keselli, işe yaramayan, ahir netijede maýyplyk, invalidlik resminamalaryny düzedip döwlet kömegini aljak bolýan adamlaryň barha köpelýänligi we bu ýagdaýyň korrupsiýa alyp gelýän halatlarynyň hem bolýanlygy barada mundan öňem habar beripdiler. Bu ýagdaý biil agyrýan ene hem tasdik etdi. Men biil agyrym üçin maýyplyk, invalidlik düzetmekçi boldum. Emma meni maýyplyga çykarmaýarlar. Menden 500 Amerikan dollar möçberinde para soýarlar. Mende onça pul ýok. Diýip eni öz goňşularynyň arasynda maýyp bolmasalar hem maýyplyk resminamalaryny düzedip döwlet kömegini alýan adamlaryň bardygyny öňe sürdi. Adatlyň habarçylarynyň dürlük keselçilikler, saglyk buğdawyny giň eýranlygy aýdylýan korrupsiýa barada berýän habarlaryny türkmen resmiýleri ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekdeplerinde 1-nji iýulda bilim we terbiýetçilik işgärleriniň aglabasy üçin 45 günlük kanuny zähmet diň çalyş mewsümi başlandy. Muňa garamazdan Balkan vilayetinde zähmet ruhsatyndaky muallimlaryň tas ählisinden awatlaýyş we gowuça meýdanlarynda oto işlerine gatnaşmak talap edilýär. Bu ýagdaýlar barada Balkanly muallimlaryň onlarçasy anonimlik şertinde 3-nji iýulda Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Mektep müdürleri muallimlara zähmet dinç alsynda hem her gün gelip mektepleriň içki we daşky remontlaryny geçirmegi tapşyrdylar. Soňra muallimlar öz mekteplerini awatlamak işlerini geçirýärler. Svarka enzamyndan basy çykan muallimlar döwük oturuşlary we partalary kepsirleýärler. Soňra da täzeden boýok işlerini geçirip täze okuw ýylyna taýýarlaýarlar. Diýip Balkanawatly muallim anonimlik şertinde aýtdy. Bu talaplar bilen Balkanawadyň orta bilim berýän edaralarynyň tas ählisiniň şol sanda 1-nji, 2-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy we 9-njy mektepleriniň muallimlary ýüzbeýiz bolýarlar. Muallimler mektep diýwarlaryna zerur bolan şpakliowka emulsiýa feriştelerini, ýyladyş ulgamynyň batareýa turbalary üçin boýaglary hem öz hasaplaryna satyn alyp, özleri bejeriş remont işlerini etmeli bolýarlar. Diýip Balkanawatly muallimlaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy.
Türkmenistanyň orta mekteplerinde iýun aýynyň başynda okuwçylar üçin tomuskı din jalyş mewsümi başlanýar we bu 1-nji sentýabra çenli dowam edýär. Bu döwürde mektep muallimlarynyň tas ählisi hem 45 günlük kanuny zähmet din jalşyndan peýdalanýarlar we bu adatça 1-nji iýuldan awgust aýynyň ortasyna çenli dowam edýär. Muallimlaryň tasdiklamagyna görä käbir muallimler özleriniň kanuny hukuklarynyň bozulýandygyny aýdyp zähmet din jalşynda bu işleri berjay etmäge garşylyk bildirýärler. Bu mugallimlara adatça bolsaýaly işlerinde kimçilik tapylyp işden çykaryljakdygy barada haýbadatylýar. Dip Balkan awatly muallim bellidi. Muallimler geçen ýyllarda mektebiň awatlaýyş işlerini geçirmek üçin öz maddi serişdeleriniň hasabyna hakyna işçi tutmaga ruhsat berilendigini, ýöne bu ýyl bu mümkinçiligiň ýatyrlandygyny hem aýdýarlar. Mektep müdirleri şu ýyl mekteplere keseki adamlaryň girmeli däldigi barada vilayet bilim müdirliginden berk tawşyryk berilendigini aýtdylar. Ýöne sebäbini düşündürmediler diýip Balkan awatly muallim bellidi. Şol bir wagtda muallimler müdirleriň berýän bu düşündürşüniň haýsydyr bir degerli esasynyň bardygyna iki uçly çemeleşýärler. Olar munyň sebäbini muallimleriň diňe mektebi awatlamak işlerine däl, eýse gowçy meýdanlarynda otaw işlerine hem gatnaşmagy mejbur edilýändigi bilen düşündürýärler. Bereket etrawynyň pedagoglary 1-nji iýuldan bäri gowaça meýdanlaryna alınıp gidilýär. Olar meýdanda otag işlerini geçirýärler. Dip bereketli muallim anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada welaýatyň bilim müdirliginden we agdalan mekteplerden telefon arkaly tesbir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda muallimler öz wezipe borçlaryndan başga-da oba hojalyk işlerini berjay etmäge, şol sanda pile ýetişdirmäge, gowçanyň otaw işlerine, palta ýygymna gatnaşmaga, şundur we yer alma ýygnamaga mejbur edilýär. Türkmen häkimetleri we döwlet mediasy bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozamaýarlar.